Ýangy ýakynda Aşgabatdan Pariže we Frankfurta barýan uçarlar öňünden duýdurylmazdan wagtyndan ýer ugrap öz ýolagçylarynyň ençemesini galdyryp gitdiler diýip Azatlygyň çeşmesi bu ýagdaýy başdan geçiren ýolagçylara salgylanyp habar berdi. Eferde adynyň tutulmazlygyny soran çeşmemiz bu ýagdaýyň 13-nji oktýabrda bolandygyny we er saat 11-den geçende ugramaly uçarlaryň bir näçe saat öňünden başlanýan registrasiýasynyň birden kesilip ýolagçylary aljarangy ýagdaýda galdyranlygyny gurrun berdi. Registrasiýa başlanyp 1 saat geçip geçmänkä ony doly ýapýarlar. Geçip geçişeniň gitdiler galyny galýar. Näme üçin diýilip sorasalar ýaşuly uçar diýip jogap berdiler diýip söhbetdeşimiz aeroportyň işgärläriniň ýurdun prezidenti Gurbanguly Muhammedowyň uçarly sapary sebäpli ýolagçy reýsleriň uçuş tertibiniň üýtgedilenligini ýolagçylara duýduranlygyny gurrun berdi. Çeşmemiz şol reýsleriň biriniň ýolagçysyna salgylanyp adatça doly bolýan uçaryň içinde şol gün orunlaryň ýarysyndan gowragynyň boş galanlygyny belledi. Türkmen howa ýollarynyň resmi maglumatyna görä Aşgabatdan Frankfurta reýsi şenbe günleri 11:25-de Aşgabatdan Pariže reýsi 11:35-de ugrayar. Agdalan reýslerin 13-nji oktýabrda wagtyndan ýer uçanlygy barada çeşmelerimiziň beren maglumatyny Türkmen howa ýollarynyň we Aşgabatdan halkara aeroportunyň resmiýetlerinden häzirlikçe tasdikladyp ýa-da inkar etdirip bolmady. Aşgabatdan halkara aeroportundan daşary ýurtlara ýygy-ýygydan syýahat edýän söhbetdeşlerimiziň sözlerine görä uçarlaryň wagtyndan ýer ýa-da giç ugramagy, şeýle-de wagtynda gowunyp bilmän ençeme sagatlap howada uçup garaşmagy ýa-da başga bir şäherde gowunmagy ýygy-ýygydan ýüze çykýar. Köplençe bu howa şertleriň yaramazlygyna ýa-da teknik sebäplere bagly bolman, ýurt baş tutanyň ýola çykmagyna bagly bolýar. Türkmenistanyň prezidentiniň daşary ýurtlara ýa-da paýtagtdan welaýatlary edýän uçarly saparlarynyň wagty barada köplençe habar berilmeýär. Ýolagçylar diňe uçuş tertibiniň üýtgedilen pursatynda mundan habarly bolup galýarlar. Bu arada ýolagçylara köplençe aeroportyň işgärleri aýdýarlar. Azatlygyň Aşgabatdaky habarçysynyň sözlerine görä şoňa meňdeş wakalaryň biri aprel aýynda Aşgabat Moskwa reýsinde ýüze çykypdyr. Adamlar ýem uçara minipdi. Birden olary uçardan çykaryp ýygyna garaşmak üçin niýetlenen otaga gowy başladylar. Olar şol ýerde 2 sagada olay wagtlap garaşmaly boldular. Prezidentiň uçary barmaly ýerine barýança, goňdan soňam döwlet baş tutanyny aeroportda hökümet agdalary garaşalýança we şol ýerde göçme maslahat geçirilýänçä ýolagçylar Aşgabatdan aeroportuna garaşyp oturmaly boldular diýip habarçymyz gurrun berdi. Türkmen howa ýollary kompaniýasy ýolagçylara edilýän hyzmatlaryň hili boýunça halkara derejesinde geçirilýän reytinglerde ýyllar boýy pes bahalar alýar. Uçarlaryň wagtynda gelmezligi kemçilikleriň arasynda agdalýar. Azatlygyň Türkmenistandaky habarçylary we çeşmeleri Aşgabatdan uçýan uçarlaryň gatnaw tertibine täsir ýetirýän howpsuzlyk çäreleriniň köplençe prezidentiň saparlara ugran wagtynda ýüze çykýanlygyny belliýärler. Aýratyn howpsuzlyk çäreleri onuň sapara ugrayan wagtynda köp ýüze çykýar. Ony ugradýan we sapary barada habarly bolýan adam köp bolýar. Şeýle ýagdaýda reýsler saklanýar, şeýle-de aeroportyň töwerekdaşy ýapyk bolan soň ýolagçylar wagtynda aeroporta baryp bilmeýärler we uçara giýjak alýarlar. Prezidentiň sapardan gelýän wagty gizlenlikde saklanýar we bir näçe üýtgedilýär diýip Azatlyk radiosynyň ýagdaýdan ygtybarly çeşmesi gurrun berdi. Türkmenistanyň paýtagtynda prezidentiň saparlary onuň gatnaşmagyndaky syýasy cemiyetçilik we sport medeni çäreleri sebäpli ýollaryň ýygy-ýygydan ýapylmagy şäherde köçe ýol hereketiniň bökdemegine, cemiyetçilik transportynyň gatnawynyň kesilmegine ýa-da öňünden duýdurylmazdan üýtgemegine sebäp bolýar. Bu ýagdaý yerli ýaşaýjylara dürli oňaýsızlyklary döredýär.